Raýatlygyň hil derejesi boýunça sanawda Türkmenistan dünýäde 133-nji orunny, Türkmenistan raýatlygyň hil derejesiniň görkezjileri boýunça çap edilen soňky sanawda 167 ýurdun arasyna 133-nji oruny eýeledi. Globallaşan dünýäde raýatlyk we oturum ruhsady ýagny ýaşaýan ýeriňni ýazga durmak meseleleri boýunça geňeşdarlyk hyzmatlaryny hödürleýän Henley & Partners kompaniýasy Şwetsariýanyň Maýa goýy migrasiýa geňeşiniň ýol başçysy Professor Kachenov bilen hyzmatdaşlykda Quality of Nationality Index ýagny raýatlygyň hil derejesiniň görkezjileri atly täze hasabat çap etdi. Hasabatda dünýä ýurtlarynyň ilatynyň raýatlyk hukuklary we eýe bolan mümkinçilikleri deňeşdirilýär. Agdalýan hasabatda Türkmenistan 133-nji oruny ýerleşdirildi. Raýatlygyň hil görkezjileriniň taýýarlanylmagyna ulanylan metodologiýa barada aýdylanyny bu barlygda esasy iki faktor, ýagny degişli ýurt bilen bagly içerki faktorlar hemde daşarky faktorlar statistika maglumatlaryň esasy hamýyrmaýasy hökmünde ulanylypdyr. Agdalýan kriteriýalary degişli sanlar we beýleki görkezjiler halkara guramalaryň maglumat bazalarynyň alyny diýip hasabaty taýýarlanar aýdýar. İçerki faktorlar diýilende raýatlaryň ýurdun içinde eýe bolýan mümkinçilikleri, adamyň ösüşi, ykdysady bolçuluk, ýurtda höküm sürýän parahatçylyk we durnuklulyk ýaly kriteriýalar göz öňünde tutulypdyr. Daşarky faktorlar barada aýdylanyny hasabatda degişli ýurdun ilatynyň daşary ýurtlara syýahat etmek azatlygy we mümkinçilikleri, şeýle de olaryň daşary ýurtlara baryp ornaşmak mümkinçilikleri barada deňeşdirmeler göz öňünde tutulypdyr. Meselim Liechtenstein, Kanadadan Germaniýa Türkmenistanyň gowy sebäbi degişli ýurtlaryň ilatynyň eýe bolan raýatlygynyň olaryň ýaşamakçy bolýan ýa-da syýahat etmekçi bolýan ýurtlary boýunça köp türlü mümkinçilik hödürlemegi wajyp diýilip geçirilen barlygyň metodologiýa bölümine aýdylýar. İçerki we daşarky faktorlar raýatlygyň hil derejesiniň görkezjileriniň jemine degişlilikde 40% we 60% täsir edýär. Hasabatdaky kriteriýalardan adamyň ösüşi Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň maglumatlarynyň alınıp onu esasan 3 ugru, ýagny degişli ýurdun saglyk puwdagyny, bilim puwdagyny, ilatyň ýaşaýyş durmuş derejesini üns berilýär. Degişli ýurdun ykdysady kuwaty halkara pul gaznasynyň we bütün dünýä bankynyň maglumat bazalaryna salgylanyp, ýurdun parahatçylyk we durnuklulyk görkezjileri bolsa ykdysadyýet we parahatçylyk institutunyň global parahatçylyk görkezjileri boýunça çap eden hasabatyny esaslanyp hasaplanypdyr. Raýatlaryň syýahat azatlykları we mümkinçilikleri baradaky maglumatlar hasabatyň daşarky faktorlary boýunça bölüminiň özönüni düzüp, olar boýunça sanlar we görkezjiler hususan halkara howa transport idarasynyň maglumat bazasyndan peýdalanmak arkaly şeýle de degişli ugurlarda halkara hünärmenleri we synçylary salgylanmak bilen taýýarlanylypdyr. Hasabatda Türkmenistan 2017-nji ýyl üçin 24,5% bal alyp dünýäde 167 ýurdun arasyna 133-nji oruny ýerleşdirilipdir. 2016-njy ýylda Türkmenistan 124-nji oruny ýerleşdirilipdi. Raýatlygyň hil derejesiniň görkezjilerinden çen tutulsa mundan ozalky ýaýradylan hasabata garanyny Türkmenistanda ýagdaýlar 9 basgynçyk hasda yaramazlaşypdyr. Ýogsa da Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýakynan izlerleýän halkara synçylar ýurdun agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigini aýdýar. Ýurtdan gelip gowuşýan habarlarda ýurdun bazarlaryny azyk haritlaryň bahalarynyň gymmatlaýanlygy, valyutanyň manada bolan gatnaşygynyň resmi kursa garanyna 3-4 ýetdi ýokarlanyny habar berilýär. Şeýle de şeýle kynçylyklaryň fonuny eklenç gözleginde daşary ýurda çykmakçy bolýan raýatlaryň ýurdun aeroportlaryna saklanýanlygy, olaryň ýyllaryna gaýtarylýanlygy, ýollarynyň petiklenýänligi habar berilýär. Beýleki bir tarapdan maglumatymyzdaky sanlardan çen tutulsa türkmen raýatlary ýurtdan çykmagy başaran ýagdaýynda da olar daşary ýurtlarda dürli bürokratik we beýleki kynçylyklara hemde çäklendirmelere duçar bolýarlar. Galy wertede Henley & Partners'ın taýýarlan soňky hasabaty türkmen raýatlygynyň beýleki käbir ösen ýurtlaryň raýatlarynyň hereket mümkinçilikleri boýunça eýe bolan privilegiýalaryny öz eýesini hödürläp bilmeýändigini aýdýar. Sanawda Orsiýet 61-nji, Özbegistan 117-nji, Gazagystan 91-nji, Kyrgyzstan 109-njy we Täjikistan 126-njy oruny ýerleşdirildi.